Bir soragy ki umuman il arasynda bolýan zat. O şu ki bäzen zenanalar bolýar, meň adamym maňa araýyş et diýip aýtýar. Özüňi ýetiş diýip aýtýar. Şon adamym maňa aýtýar, adamym meni şijire gowurýan diýip aýtýar diýýär-de. Sen şu form bolanyňy gowurýan, saçyň keseniňi gowurýan, gaşyň alanyňy gowurýan, şu form özüňe bir tip bereniňi gowurýan diýip, zenanalaryny şu suratynda mejbur etmekleri bar. Otam şu arada o-da zenanaň owadanlananyň aýby ýok şerigata görä. Adamsyna owadanlanmaklyk bir ybadat. Adamsyna owadanlanmaly. Emma şu owadanlanmaklyk şerigata görä bolmaly. Näpan şerigata görä? Murty bolsa murtuny alsyn. Sakgaldan bir zat çykan bolsa erkek adamyň sakgaly da, erkek zenanyň sakgaly bolmaly däl. Sakgal ýerden bir zat çykan bolsa ony aýyrsyn. Ýüzi gözüne kerem-serem oýan-buýan çalsa. Dodagyna-da bar hem roželep bir zat çalsa. Ýöne fakat öz mähremine kök etse. Fakat öz adamsyna kök etse, şu suratynda bolsa irady ýok. Emma ýok, muny muny araýyşga iberip, otadoň saçyny kesip, otadoň gaşyny alyp, Şoňa meňzeş gelipdi şu tip bilen, şu heýkel bilen. Muny gelipdi il arasynda bar hem başyky adamlaň arasynda şu suratynda kökezip gezmeklik bi dogruja şerigatyň haram eden zady ýani. Şon 118-lenji, 119-lanjy, 120-lenji aýat Sure-i Nisada Şeýtanyň bir men ederin diýen işi bar. Seň bendeleňe men dessur bererin diýen işi bar. Näme iş o? Ol aýdypdyr şeýtan, Ve le'amurannahum feleyugayyirunne halkallah. Men seň bendeleňe dessur bererin. Hudaý diýip bererler, pygamber diýip bererler. Ol iki Hudaý bilen pygamber işi ýok, o ki halan jere Emma şu Hudaý diýip beren adamlarda men dessur bererin diýipdir. Näme etjek? Feleyugayyirunne halkallah. Seni Allaň ýaradanyny üýtget diýip aýdar men diýipdir. Ohamşa zenanaň gelip gaş almaklygy, saçyny kesmekligi, we şu suratynda barahym ýaňky jerrahiýa bini edip burnuň şekilinde göz etmekligi, şoňa meňzeş barahym başga bir iş etmekligi, şu zatlar näme? Şerigatyň dogry ters görýän zady, haram eden zady, belki şeýtanyň dessury. Zenana saçyna reňk çalsyn, halan reňkini çalsyn, irady ýok. Ha, şu suratynda özüne ýetişsin. Emma şol reňk çalanyny fakat adamsyna öz dogany, dädesidir, mähremleri bar-da, olaň arasynda görneniniň aýby ýok. Emma şu suratynda gelip-de baragym şony kime kökezmeli? Fakat öz adamsyna kökezmeli. Araýyş edeniniň aýby ýok, beşertiki şerigatyň ejaza beren araýşy bolsun we fakat öz adamsyna we fakat öz mähremine baragym O ýan bu ýan görnen bilen şunda bir irat ýok. Emma munuň tersine bolsa, ol adamlar Pygamber Hudaýam lanat eden adamlar şolar. Ki ol bir zenanalar ki Allah Tagalaň ýaradanyny üýtgetýärler. Allah Tagalaň hylgatyny üýtgetýärler, şolar Allah Tagalanyň Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň malahim bir lanatyna gireftar bolan adamlar. Allah adam bir adam Allah Tagalaň Resulullahyň lanatyna gireftar bolsa, Şol lanat tiz suratynda ýaşap gezse, şol adamlar sätde satan imansyz geçýärler şolar. Sen adamyň öňünden, adamyň gelýär, sen aňryňdan adamyň gelýär diýip, üstüne atyrjyk çalsa, şoparyň öz awdallanmaklygy, hoşbu bolup çykmaklygy, güler ýüz bolup çykmaklygy, bu zatlar bu şerigatyň bir höwür gawarýan zady. Hiç bir irat ýok bu zatlarda. Emma şerigatyň ejaza berýän suratynda şuny barahym şeýtmeklik gerek musulman dogan. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Allahu Rabbi wel Islamu dini we Muhammeden Rasulullahi we ýakini Adnu ila.